Napoleon Hilliň, Oýlan hem baýa. Ýörite bilimler, şahsy tejribe hem synçylyk. Gerekli işiňi almagyň synagdan geçen meýilnamasy. Biziň ýurdumyzda adamlaryň müňlerçesi öz hyzmatlaryny has gowrak satmagy kömek edip biljek hünärmeniň hyzmatlaryna mätäçlik çekýärler. Aşakda beýan edilen ideýa anyk bir ýagdaýda kynçylygy ýeňip geçmegiň zerurlygyndan döredi. Ýöne, islendik kişi ondan bähgitli ýagdaýda peýdalanyp biler. Bu ideýany teklip eden diýenan, janyny hyýaly göz öňüne getirişi, hyýala eýekeni. Ol özüniň täze dören ideýasyny okuyuplaryny durmuşa geçirmekde kömegi mätäç bolan adamlaryň müňlerçesine ýardym etmäge okuyuply bolan täze hünäri görüpdir. Şahsy hyzmatlaryny satmak goýunça birinji meýilnamasy badawat üstünlüge ýetiripdir. Bu üstünlük bilen ruhlanan denan, ýap-ýaňy kollejy tamamlan, öz mümkinçiliklerini näde ulanjagyny bilmän ýören oğlunyň hem edil şunyň ýaly meselesini çözmäge synaşyp görüpdir. Ene onuň üçin meýilnama, maňa belli bolan şeýli meýilnamalaryň iň gowsyny taýýarlapdyr. Bu tornukly görnüşinde meýilnama üns bilen saýlanyp alınan maglumatlaryň 50 sahypasyndan ibarat bolupdyr. Onu oğlunyň tebi okuyuplary hakynda, onun bilimi, şahsy tejribesi hakynda maglumatlar, şeýle de beýleki maglumatlaryň köpüsi bolupdyr. Bu ýerde görünmelerden olar öte köp. Şonuň ýaly oğlunyň eýele etmek isleýän wezipesiniň ýa-da derejesiniň anyk beýan edilmesi hem oňa goşulypdyr. Şol wezipede onuň öz borçlaryny nähil ýerine ýetirjekligi hem beýan edilipdir. Meýilnamanyň taýýarlygy bir näçe hepdelik iş talap edipdir. Bu döwür içinde meýilnamany düzüji öz hyzmatlaryny has bähwitli satmakda zerur bolan maglumatlar almak üçin her gün ýaly oğluny jemgyýetçilik kitapxanasyna uğradypdyr. Şeýle de ol oğluny bolup biläjek hakynda tutujunyň bäsleşleriniň ählisiniň ýanyna uğradypdyr. Şeýdibem ýigit olaryň iş usullary hakynda juda köp maglumat toplapdyr. Bu maglumatlar meýilnamanyň düzülmegine ören köp kömek edipdir. Bu tornukly meýilnamada geljek hakynda tutujunyň bähwitli ýagdaýda peýdalanyp biljek teklipleriniň onlarçasy bolupdyr. Düýpden başlaman hem bolar. Belki kimdir biriniň iş tapmak üçin beýlek hysyrdylar näme gerek diýip soramagy hem mümkin. Jogap şeýle. Gowy iş ihlas edenine değer. Yukarıda ağdalan denan tarapından oğul üçün taýýarlanan meýilnama ilkinji gerekde onun isleýän işini almagyna kömek etdi. Üstesine ýigidin özüniň diýen iş hakynda belläpdirler. Galy bersede ören möhüm zatlaryň biri ýaş ýigitden iň aşaky basgançakdan başlamagy talap etmändirler. Ol ýaş ýolbaşy hukmyny başlapdyr. Şoňa laýyklykda hak bellenipdir. Beýle başagaýlyklar näme gerek? Birinciden, ýaş ýigidin meýilleşdiren düşünjesi hemde gerekli wezipeýadan arzasy iň bolmany onuň 10 ýyl ömrüne aýapdyr. Başgaça bolanlygyny oňa iň aşagdaky basgançakdan başlamagy teklip ederdiler. Noldan başlamaň zerurlugy hakynda pikir kimdir birine, belki sagdan pikir bolup hem görünür. Ýöne gep bu ýerde pestten başlaýanlaryň aglawasynyň başynyň juda aşak egili bolup, bagtda tötenligiň olary asla görüp hem bilmeýänligindedir. Şonuň üçin hem olar köplenç halatda tutuş ömrüniň dowamyna peste galýarlar. Şeýle de aşakdan seredeninde görünýän görnüşiň o diýen bir amatly we ruhlandyrjy zat däldigini hem ýatda saklamak gerek. Onuň şöhratparazlygy öldürmek meýili bolýar. Biz muny akyma düşmek diýip atlandyrýarys. Biz günnelik hysırdylary öwrenşärse, kysmatymyza kaýyl bolýarys. Bu enlik şeýle bir güýçlenýär bolýan, soň biz hiç bir zada ýykyn etmeýäris. Iň aşak basgançakdan dälle, bir näçe basgançak ýokardan başlanyňa diýen sebäpleriň ýene bir hem şundadyr. Şeýle ýagdaýda adam töwerege göz aýlamak, näden ýylleriň işiniň oňuny bolýanlygyny aňşyrmak, mümkinçilikler görmek we olardan ýaýdanman peýdalanmak enliklerine eýe bolýar.
Kanagatlanmazlyk goý siziň peýdaňyza işlesin. Napoleon Hilliň meniň göz öňünde tutýan zadymyň ajaýyp nuskasy. Kollejde okuyan wagtynda ol meşhur Notre Dame futbol toparynyň menejeri, iş dolandyrjysy bolupdyr. Şol wagt toparyň tälimçisi merhum Newt Rock'n eken. Hilliň kollej ören oňaýsyz wagtda, ýagny çökünlüğün netijesinde iş tapmaň juda kyn bolan ýörini tamamlapdyr. İlk ol özüni bank işinde synak görüpdir. Soňra kino biznesde. Ahyry öz ýanyndan geljegi bar hasaplan işine ýapyşypdyr. Komissiyon esaslarda işitiş endamlaryny satmaga girişipdir. Şeýle işe her kimin başwurşyp biler. Hilliň hem onu bilýän eken. Ýöne iş onuň öňünde käbir mümkinçilikler açypdyr. Ol göwnünden turmaýan iş bilen 2 ýyllap meşgullandyr. Özüniň kanagatlanmazlygyndan peýdalanmadyk bolsa, ähtimal ol hiç haçan hem ýokary göterilmezdi. İlk öňel ol kompaniýanyň sowda boýunça menejeriniň kömekçisi wezipesini almagy maksat edinipdir. Şol wezipeni hem alypdyr. Ýokarlygyna ädilen bu ädim onu şeýle bir belende göteripdir welin, ol köpçülükden saýlanyp has gowy mümkinçilikler görmegi başarypdyr. Şeýle de ol özüni hem mümkinçiligini görüp biljek ýerine çykypdyr. Ol eşitiş enjamlaryny juda ökdelik bilen satyp başlapdyr. Ondan Hilliňiň işleýän kompaniýasynyň işi bir bäsleşi bolan Diktagraf Product Company'nyň direktorlar geňeşiniň başlygy Andrews Diktagraf kompaniýanyň müşterilerini ökdelik bilen almagy başarýan kişi hakynda käbir zatlar bilmegi isläpdir. Ol Hilliňi ýanyna çağırypdyr. Duşuk tamamlanandan soňra Hilliň akustika enjamlarynyň ählisynyň satyga jogapkär bolan sowda menejer wezipesine bellenlipdir. Ýaş ýygydyň häsiýetini synak görmek üçin jenap Andrews 3 aýla Floridaga gidipdir. Yüzmegi öwrense-de, gark bolsa-da, özünden ursun diýen pikir bilen Hilliňi öz ygtyýaryna goýupdyr. Hilliň gark bolmandyr. Neutronkyň tutuş dünýä ýeňijini söýýär. Onuň ýeňilen kişi üçin wagty ýok diýen şygary onu şeýle ruhlandyrypdyr. Ol bar ihlassyny göýjüni işe sarp edipdir we kompaniýanyň vice-prezidenti wezipesine bellenlipdir. Köp kişiyle işi 10 ýyllap ihlas siňdirip besse-de buýsanardy. Hilliň bularyň baryny 6 aýda başardy. Men öz filosofiýamyň iň möhüm ýagdaýlarynyň birini ýytmak isleýärin. Dolanyrmak isleýän şertlerimizi dolanryp bilýänligimize ýa-da dolanryp bilmeýänligimize baglykda biz belent derejelere göterilýäris ýa-da düýpde galýaris. Siziň hyzmatdaşlaryňyz bahasyz hemralar bolup biler. Men bir zady ýytamakçy bolýaryn. Üstünlik hem ýeňliş. Esasan endiň netijesi bolup durýar. Men Amerikanyň iň bir beýik futbol talimçisi bilen saklan hyzmatdaşlygynyň Hilliňiň aňynda hem Notre Damy bütün dünýäde meşhur topary öwren güýçli istegi şeýneledenligini jinnik geljek hem şüphelenmeýärin. Hakykatda gahrymanlaryň öňüne baş egmeklik, eger ýeňijiniň alynda baş egilýän bolsa, ören oňa kömek edýär. Ýeşewir hyzmatdaşlaryň üstünlikde-de, ýeňlişde-de möhüm durmuş şert bolup durýanlygy hakynda taglymatym oglum biler iş hakynda den Hilliň bilen gürleşenine tasdik boldy. Jenap Hilliň başda oglumy onuň bäseş kompaniýalardan alyp biljeginden 2 saat bolan zähmet hakyny teklip edipdir. Men Jenap Hilliňiň teklibini kabul etmäge oglumy ruhlandyrmak üçin özümiň ata hökmünden täsirimden peýdalandym. Sebäbi men oňaýsyz ýagdaýlaryň öňüne egilmeýän adam bilen işewir hyzmatdaşlyk etmek pul bilen ölçäp bolmaýan artykmyşlyklary berýär diýip hasap edýärdim. Ol şeýle de bolup çykdy. Düýp hiç kyskanç, gyzyksyz, hem behfissiz iş ýeridir. Şol sebäpli hem men dogry meýilleşdirmegiň kömegi arkaly iň aşaky basgançakdan gaça durmagyň mümkinligini görkezmek üçin şunça ýeri we wagty sarp etdim. Goý siziň ideýalaryňyz ýörite bilimleriň kömegi bilen peýda getirsin. Oğul üçin şahsy hyzmatlaryny satmagyň meýilnamasyny taýýarlandyran inni ýurdun dürli günjeklerinden özüniň işini mümkin bolýandan gymmat tatmak isleýän adamlardan şeýle meýilnamalar dözmek baradaky buýurmalar alýar. Onuň meýilnamalary mikro hukuklaryň kömegi bilen adamlaryň eýýän bitiren işleri üçin agramly hak almaga kömek edýär diýip pikir etmek bolmaz.
ol diňe wursatyjynyň däl, eýsem alyjynyň hem behwitlerine laýyk gelýär. Onuň meýilnamasy bilen ılalaşmak arkaly hakyna tutujy eşkärine töleýän artykma çak üçin goşmaça peýda alýar. Eger sizde hyýaly göz öňüne getiriş bar bolup, öz ukyplaryňyzyň has peýdaly ýagdaýda sarp edilmegini isleýän bolsaňyz, ähtimal bu maslahat bu siziň gözleýäniňizdir. Bu ideýa orta tap lukmanyň, hukukçynyň ýa-da inženeriň kolleji tamamlanandan soň almagy niýet edilýäninden has uly girdici almagy mümkinçilik berýär. Sagdyn ideýalar üçin öňdün kesitlenen baha ýok. Ideýalaryň ählisiniň aňarsynda ýörite bilimler gizlenýändir. Emma ideýalara garanyňda ýörite bilimleri almak has ýeňildir. Şunuň üçin hem ideýalara hemişe islew uludur. Ödöwlere öz hyzmatlaryny behwitli ýagdaýda satmaga kömek edip bilýän adam hem öz ornuny tapyp bilýändir. Okutlyk hyýal göz öňüne getirilişi aňladýar. Bu aýratynlyklar bilimler bilen ideýalaryň baýlyk getirmäge okutly bolan anyk bir meýilnama görnüşini birikmek üçin juda zerurdur. Eger siz hyýaly göz öňüne getirişi eýe bolsaňyz, bu bölüm ýetmäge ýykyn edýän baýlygyňyzyň başlanyjy bolup hyzmat edip biljek ideýany size berip biler. Ýatda saklan. Esasy zat ideýa. Ýörite bilimleri hol burçun aňry tarapyndan, islenlik burçun aňry tarapyndan tapmak mümkindir.